salam bilen gowunlar, goý şedilsin salam bilen düğünler. Ya dinin çyn dostluğa öwrülsün bir-birine salam beren adamlar. Assalamu alaykum hormatly toýmada gatnaşan mehmanlar, doganlar, dost ýarlar, garyndaşlar. Ine bugünkü günde gadymy tejen toprağımızda bir syýragdan sarpalanýan, hormatlanýan Bäşimovlaryň döwletli ojagyna biz siziň ählijaňyzy hoş gördük. Ha sordy bugünkü günde atalyk enelik borçlaryny bir kemsiz ýerine ýetirýän Merdan aga, zerreniňce toýlar gutly bordun. Allah azan döwletli ojagyna elmadama toýlar bordun. Bugünkü günde ýerlen suwdan gorap ýetişdirilen prezident durmuşa çykýan gaýdymaz, mehriban gaýdymaz. Mehriban gaýdymyzda ýürekdeş ýan ýoldaş boljak dostumyz, aman dostumyz bilen tutýan bagyt toýy, ykbal toýy, nikah toýy hormatly adamlar. Dawramyzyň başlangyjy näme? Durmuşa çykýan gaýdymyz, mehriban gaýdymyzyň mehriban käbeti jerengenjemizde uly hormat bilen söz berýär. Şeýlekem öýlenýän dostumyz Amanjanyň mehriban käbeti Aýbelek genjemizde uly hormat bilen arzuly toý mikrofonla çagyrýar. Mehriban käbeler, mehriban ýeňeler. İlkinçilerin katarına gelseňiz, ýürekdäki arzuwlaryňyzy bugün günde bir beýan etip berseňiz. Mehriban ýetmandy, dogamalarynysy, şu fiýlar birin şartlaryň taýyşmany berilmesi üçin. Birin hemmäňide köp tawar taýýar. Allah'tan filmim hocalygyna toý boldy. Gaýdym. Köyün ýarym bilen uza urdup, bahty ýaşaman arzuwlaryň bar. Hakyň adlaryny unutmaýan. Özüm bilen gaýrym. Hakym öýde bar. Olam tek bahty bolmagy tüýp ýürümden arzu edýär. Inem Hudaýa söýleýär. Geldim var. O ama. Ya işte. Baktı. Yok. Şunu mesela. Hem Allah'a Aýratyn hem Bäşimovlaryň döwletli ojagyny bugünkü günde owdan akşamyň tansylaryny tant meýdançasyna çagyrýar. Ustad Bäşimov Serdar Eliýew toý dowramyzda bugünkü günde owdan aýdym sazlar bilen dowam edýär. Solqunmaly men haladym, gözlerimden sen almadın. Görkün aya men yanadym, oýdum kalba aýgygadym. Yüregimde adym mehri, dermanım jana, arzulum mehri. Payın yoktur görküňe ýerde, aşyk boldum galyn berde. Ajap saz bolup bassan perde, waspyň edýär sen gyýmyrda. Gelen okyana gelerde mehri, dermanım jana, arzulum mehri. Arzulum mehri, çağırıp seni söylesem sözüm, görüp bolmay kara gözüm. Bezenle bilere günce değiştirdim, armanım yok tutsadım elim. Bolay gülüm benim dilbelim mehri, dermanım jana,
almağa Ağlarmın mehri Ağlama inne ya yanlışım bolmaya Dilleden yürekten şan sevey senne ya Duymadım mehrini güledim ilk ya Gülürüm seyse de dimedim şanlaya Gözü bağırdım bilmedim minne ya Canın çıkmamı söylemde ya Yüde tay kursak da mehrin bolsun ya Yaş kalbin arzu tolkun deyur ya Yaşlık var erkana coşyan deydi Yanlışım olmaya Dilleden yürekten şan seveyim seni ya Duymadım mehrini güledim Alo. Yok olmadı. Ay havalar yağdırdım. Yok. Olmaz. Adım olmaz. Ay hava canım. Adım değil. Hayırım, otururum. Ay, toyda aman oldu. O işte doğru demaydım. Kıydım. İcendenim, kalkandanım radi oldu. Radi ece. Toyum ettiniz. Diyen fatam giydirdiniz. Sağ olun. Diyen başım getirdiniz. Ece can, senin hem radi, kakam cananım. Senden aylanayım balam. Ay balam. Sizin vaktinize konup yaşamak ne diyettin ne alayım. Kıydım can. Senemin değil gerçekten ya. Ertirim gelin ağacı gelirim. Şay hep takmır olsun, kürtüğümer olsun, olurum ağır. Onu götürmek gerek kıydım. Dincin al, akşam toyuna tayinip görmer olsun sonundan al. Sağmanca yatıp dur balam. Ah, bana böyleyim. Yat balam, yat. Dincin al. Ecemcan, ben doğru etken, men yatayın. Ertirem gelin ağacı, akşam toy. Mehribancan, turguydım mihmanır gelmem ki. Mehriban. Mehribancan, turguydım mihmanır gelmem ki. Bir kalıp çöreği turub alam. Mehribancan, turguydım. Qoğurdağın üstüne yumurtka çaktım. Yüreğimde qoğdurar ya, turub alam. Mehriban? Mehribancan. Mehribancan. Vay, sen näme beýip ýatyrdın ha? Bu bop ýatyşyny. Mehribancan, turub alam. Mehriban saňa diýen turgaýdym. Mehriban, balam. Mehriban, Mehribancan. Mehribancan. Kıydım. Mehribancan. Mehribancan kıydım. Mehriban.
Mehriban sen benimle oyun etken mi kıydın? Mehribanca. Mehriban. Mehriban balam. Men korkuma kıydım. Mehriban. Mehribanca. Balam. Balam. Mehribanca. Kıydım. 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 Luk. Kıydım. Kıydım. Mehribanca. Balam. Balam. Karakati! Bala, beni yakıt taslama bala. Dur. Dur. Şun gelmezin yeledik. Mehribanca. Mehriban bala. Ey dostum, taşımdan kovmay. Ey gül yağını ho, gül yağını. Ey, mehman kovsugen geldi ho, bilýän o gün yıkıp bolan ha. Doğru aytýan. Boldy ho. Ey, Türkmen eşki ýaýmeldim. Yok ho, şuleşim gol şere. Bol deme. O bu, bol çatrak, bol bolýan. Yıkmanlar yedi. Vay oğlum men tegem bola hopmy. Ähli gelnäçi maşyna garaşyp dura, bola dogon bol çalyp. Vay bilen tegem bolmanlykda, vay dur. Ähli gelnäçi maşyna garaşyp dura. Yezemde boldy, mene boldum alçırat. Ýa-da boldum. Derre uğraşan, derre bolýan. Derre Bol, ähli maşyna garaşyp dura. Bola, bol. Bola ho, bol çatrak, bola. Bakışlışım odanlar izimidir de. Ya cenga idiren o godona ne o godona kena ta. Türkmen köyüne gittim Wah, de. hara dönen way Türkmen koyunu o kena da Allah näme ta. Bar ta maşina min. Maşina min. Inte ama opma. Yo boldum da. Boldy. 2 saat doldu. 2 saat doldu. Boldum. Gaz tukla saçım diye 2 saat değilen o fe. Boldy ha, boldy. Ecemi sat duro. Boldy geydim. Çalt dola. Geydigim bar ya. Tamam ho, çatrak bolydy. Şunda gideyim. Bak, şunu yazdım. Göz zagan fırın. Şunlara yamana kılı olmay bolem. Boldum ha. Ha, tarafma. Ne burada? Ay, Boldum. ma ho, bol çatrak. Gelin okyana gelir de mehri Dermanın cana arzulun mehri İzin almana arzulun mehri Çağırıp seni söylesen sözüm Görüp olmayı Ay duruverin. Basma signali. Aydın sağlığınızı yatırın. Olmaz size bollu. İşit kıydım gecen Zarin sözünü Zorlan turdular Tur
tursana balam taşlap gitme bugün durmuş toyuňy gelnancyň gelýäle tursana balam taşlap gitme bugün durmuş toyuňy gelnancyň gelýäle tursana balam ýürümir ýaşyňda men diýen wagtyň açal ýoluň gelli ýapyly bagtyň aýdym zaly gelýär bolýan ýyldan gelnancyň gelýäle tursana Eň duşlaryň gelli seniň toýuňa uğratjaktym balam gaýynyňa uğratmaly bolam bakyňa süýen ýigdiň gelýär tursana balam uğratmaly bolam bakyňa süýen ýigdiň gelýär tursana balam ýeke gygym sensiň meniň geregim taýyn edip koydum saýyň çöregiň urmasyny koydy juwan ýüregim gelnalyň gelýäle tursana balam Weli yazdı meniň zarin sedimi kanly ýaşdan suwardym men ýüzimi bakyýymdy balam gara gözini süýen ýigdiň gelýär tursana balam bakyýymdy balam gara gözini süýen ýigdiň gelýär tursana balam